Salam elek mehriban adamlar, sağurun oturun musunuz? Ocaklarınızda Ağdabirlik, ırsal döwletlik elmidamy hemra bolsun. Öz pekim parasatlaryny insaniyetin beýik geljegine, parahatçylykly ýaşaýyşyna gönükdirip, beýik işleri durmuşa geçirýän milli liderimiz mehriban arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň elmidama rowaj almaklygyny arzu edip, miras teleýaýlymyny Birleşen Milletler Guramasının Ilim, Bilim we Medeniyet baradaky ýürütülişdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toparlygyň sekretariaty bilen bilelikde taýýarlap, size ýetirýän Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň ýene-de bir täze sanyny görmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň başyna ýurdumyzda bellenilýän hemişelik beýtaraplygymyzyň toýu bilen milli liderimiz mehriban arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Toýlaryňyz toýlara ulaşsyn edýdi adamlar. Biz gepleşigimiziň bu gedekki sanyny Balkan welaýatyny, Magtumuly etrawynyň Magtumuly Praga muzeýinde bolup taýýarladyk. Biziň dörejilik toparymyzyň bu ýerlere gelip gepleşik taýýarlamaklygynyň öz maksady bar. Biz Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň ozalky sanlarynyň birini sadaply gyjak hakyna söhbet edip size ýetiripdik. Biziň bu gepleşigimiz şol gepleşigiň dowamy. Aslynda türkmen dutary, türkmen gyjagy, milli saz sunuwaty, bagşyçylyk sunuwaty hakkında söz açylanyny Magtumuly Pragymyzy ýatlamazlyk mümkin däller. Bizim beýik Pragynyň pekim parasadyny ýyglap, ine şu ýerlere geldik. Çünki Magtumuly Pragynyň dörejliginiň ýyl arasynda ýaýradylmagyny, bizim şu günlerimizde öz hakyky çuňur manysyny owady bilen bilelikde gelip ýetmegini, hemde nesillere Pragynyň dörejligini miras goýmakda türkmen gyjagynyň, türkmen dutarynyň aýratyn orny vardyr. Bu saz gurarlaryna ýanglanýan sazlar esatyna bagşylarymyzyň owudun owadlary bilen Magtumuly Pragymyzyň eserleri, şagyrlary aýdym bolup dünýä dolýar. Sadaply gyjak hakyndaky öňkü gepleşigimizi biz paýtagtymyz Aşgabatymyzda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýinde bolup söhbetdeşlik edip size ýetiripdik. Bu gezek bolsa sadaply gyjagyň hut dünýä iýinen ýeri, ony ýasan ussa bilen baglanşykly, töberegini jemlän bagşyçylyk sunuwatynyň türkmen gyjagyna saz çalmak sunuwaty boýunça ussatlyk görkezden ägirtleri özüne jemlän topragyň hut özüne şol gyjagyň ýasalan ýerine bolup söhbet etmekligi makul gördük. Söhbetdeşligimizde gatnaşan watandaşlarymyz barada men gysgaça maglumat bereýin. Ine bäri ýandan başlasak, Magtumuly etrawynaky Magtumuly Praga muzeýiniň ilmi işgäri Bagtugul Aýydowa. Türkmenistanyň halk artisti Murat Bayramgelliýew. Şeýle-de Türkmenistanyň gahrmany Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky Daňatar Öwezow adynaky Türkmen Döwlet Ýürüýti Sazçylyk Mektebiniň mugallimi, Türkmeniň altyn asr beýatleşiginiň ýeňijesi Spartak Atakow. Hememini biziň gepleşigimizde Magtumuly şäher medeniýet öýüniň müdiri Bekmuhammed Gurbangelliýew gatnaşýar. Murat aga özüňiz ilki söhbete başlanyş goýup berseňiz, şeýle maksatly tutumlaryňyz bar. Çünki siziň Agdabir ojagyňyzda bir gyjagyň, sadaply gyjagyň ykbaly ýaşaýa, nejeme ýyllyk taky gaýsak üstünden 3 asyry geçiren bu sadaply gyjak siziň nesilliňizde geçirilýär. Şoň özi bir gyjak hakyndaky söhbet edýär adamlar. Ol bir näçe ykballary hem milletiň şu uğurdaky taryhyny özüne jemleýändir. Şoň üçin şu söhbete bir gyjagyň söhbeti diýip düşünmellerle türkmen dutary, onuň edil ekiz taý dogan ýaly bilelikde bize miras galdyrylan türkmen gyjagynyň taryhyny ýazmaklygy goşunt diýip düşünmeli diýýän. Biz sizi hem ýurdumyzda bellenilýän beýtaraplygymyzyň toýu bilen yürekden gutlaýar. Çünki beýtaraplygyň toýu toýlanylýan günlerine türkmeniň milli saz senedi hakynda
Türkmenin bagşyçylyk sunugaty hakynda, umuman Türkmen medeniyeti hakynda söz açmaklyk juda ýerine düşýär. Sebäbi biziň watanymyzda atalaryň bize miras goýan dünýä halklary bilen parahatçylykly ýaşaýşy ýoly goýmakda, hyzmatdaşlyklary amala aşyrmakda şeýle bir hoş niyetli, aýdym sada beslenen parahatçylyk gazanylýan asal ýolumyz bar. Ine şular barada söhbetdeşligimize başlaýar. Bir karar devletimizin täze ýamynyň galkynyş zamanatyna Türkmen halkynyň lideri, halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň jan saglygyny agdy birligine Türkmeniň medeniyeti, Türkmeniň sulgaty pajarlap ösýär. Türkmen medeniyeti aýdym sady, gazma dugutarymyzyň, gyjagymyzyň, aýdym sallarymyzyň owady belentden belent ýanglanýar. Bu zatlaryň hemmesiniň sakatyna Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzyň uly goşuntlary bar. Çünki Gahrman Arkadagymyz meniň ähli aladam halkym bolar diýipdir. Şol sözüň dolu manysyna Türkmeni bagtyar durmuşda ýaşatmak üçin, Türkmeni agdy bir durmuşda ýaşatmak üçin, Türkmeni eşretli zamanlarda ýaşatmak üçin, giýje uny atalyk aladasy netijesinde şu bagty zamanada ýaşaýar. Şoň üçin biz Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyzda elmidama biz wonyas arkamyzda dağ ýaly bolup medeniýet sulgatyň arkadagy bolup durka biz näçe aýtdyk berden gaýdarmyka diýip düşünýän. Sebäpden asyrlar geçýär, beýik sulgatyň tütülleri geçýär. Her bir millet onuň beýik şahsiýetleri bilen, onuň medeniýeti bilen, onuň sulgaty bilen, däpde turlary bilen tanalýar. Ine Gahrman Arkadagly Gahrman serdarymyz Türkmeniň at awraýyny bütün dünýä ýaňsaldyryp depämizi göge ýetirýär. Ol diňe biziň medeniýet sulgatly eýsem biziň nefis enemalarymyzda galan hallarymyzy, ahaltekatlarymyzy, alawa itlerimizi, Türkmen şaýteplerini bütün dünýäde görkezýär, bütün dünýäde şolaryň gözelligini, şolaryň hiç bir döwletiňizden artyk bolmady pesdärligini şonu görkezýän üçin biz sag bolsun aýdýar. Ine baky bir taraplymyň bellenýän güllerini menim şu pursatdan peýdalanyp Gahrman Arkadagly Gahrman prezidentimizi bütün Türkmen halkymyzy medeniýet sunat işgärlerini bir taraplyk bayram bilen tüýsüreginden gutlaýar. Oy elmidama Türkmen halkynyň ata-babalardan gelýän aýdym sady belentden belent ýanglanyp, aýdym sady ýanglanýan ýerde diňe parahatçylyk, agdy birlik, atudalyk bar. Şoň üçin goý elmidama şu parahat bir tarap garaşy Türkmenistan ýurdumyzda aýdym sadyň, gazma dugutaryň sesi belentden belent ýanglantyn. Şu döwrü bize peşkeş beren Gahrman Arkadagly Gahrman prezidentimiziň janlary sag, ömürleri uzak, il yurt bähbetli, döwlet ähmiýetli işlerine rowaşlyk arzu edýär. Siz ýangy goýatlap geçdiňiz, paýtagym Akşeherimiz Aşgabatda döwlet muzeýine bolan şu ýazgyda ýatlap geçipdik. Eger şu tak magtumul etrawyna baryp, şol hakyky sulgat sütüni 300 yıllap şol döreden şu insanlaryň şol ojagyny, ustahanary şol ýaşalýan ýerde gepleşip geçirsek gowanur diýipdigine netip etdi bizden magtumul etrawyna şol Han Mehmet Allah'ın oğlunun Ali Seyid'in onun Karadağlı Göklü'nün şol yaşayan yerler, şol kurun oğu bolup yaşayan yerler, soğurullu yerine gelbine yazgı ediyat, muhammed degenyan, kuvanyan, Han Mehmet Allah'ın oğlunun, Allah'ın Urustan'ın ya da Han Mehmet Allah'ın Urustan'ın doğunu, Mehmet Urustan'ın şol hakiki, şol dutar, kazma dutar yatan, gıcık yatan yerini şu tayda gepleş geçirsek deyip, yine geldik 3 asırlı tarihi olan sadaplı gıcık, nepis saat da bulur. Ondan çıkan sesler her bir insanın kalbini para ediyen, her bir insanın kalbine onun yaşlığını yattan, özün bir Karadağlı Göklü'nün dutarı aydym aydanına, Ali Seyit çalanına, Han Mehmet Allah'ın oğlu çalanına, şu zatlar bizim kalbimizde, bizim hakidamızda gelýär. Halifaları, şol beyik sulgatın sütüllerini yatlaman geçmek asla mümkün değil. Şuayda görüp oturşunuz ýaly şu sadaply gyjak bir hakiki şol kızıl agaçtan yasalan kädeti su kädi derisi onun kızıl bağın derisinden yasalan ondan çıkan ses ol asırlar bol yüzüllikleri şol ikbali şol durmuşu gözüňe getirýär. Sebäpden şonu ýasanyna da Allah Nur usta bolsun ya Mehmet Nur usta bolsun şol gelecekki nesiller umid edip
gelecekki nesillere şo yeter. Gelecekki nesillem şu gıcağın sağdan dinletiler dip arzu edenlerler. Ine görüp oturşun diýär. Şo pırsodam miýesser etdi. Şu gıcak barada gazma dutarmy gara däli göklen barada Ali Seyit barada Hal Mehmet Allah'ın uğur oğlu barada Allah'ın uğur usta barada näçe aýtsaňam berden gaýdyr diýip düşünýän. Sebäp şol döwürlerde de şol paçgaly ýerlerde de uruş ýyllaryna aşyk kıllarına da şolar hiç açan halky ruhdan düşürmeyen şol öz sağları bilen şol agdy bir halkyň içinde toýlarynyň bedegi, toýlarynyň şahatlygy bolup duran şu gıjak, şu dutarlar, gowhar gaç ýal bolup duran Arkadaş şäherine beýik sulhadyň sütüllerine sarpa goýup, şu Arkadaş şäherine teatrın adyny Türkmenistan halk artisti Aman Gul Mamedowyň adyda kılmagy, Türkmenistanyň halk bakşysy Saky Jepbarowyň adyda kılmagy, Çağlar Saatçylyk Mektebine Şükür Bakşynyň adyda kılmagy, ol bir biziň depämizi göge diýerdi. Beýik sulhadyň sütülleri Gahrman arka dagly Gahrman prezidentimiň şu ýaly şol halipalar sarpa goýup şeýle adyny dakmagy, ol bütün Türkmen halkynyň bütün sulhat medeniýet işgärleriň depelerini göge diýer. Ine nirde saz ýanglada, dutar da, gıjak saz ýanglada elmidamy şo taýda agdy birlik var, atuduluk var, jewislik var, parahatçylyk var, dostluk, dogurluk var. Ine şol bir kiçik pırsat aýdaýyn şo şükür wagty haçan şoň dogony zynnyna düşenni owan adamlar diýär şükür diýär. Sen niýe biziň toýlarymyň bedegi, biz gidelim görün şol hanyň öýüni golyň baryp zynnyna boşadylyň diýärdi. Ýok diýär. Ben niýe bir näçe çağany ýetim goýdum gelen. Men öz ýaragym dutarym bilen baryp sadym bilen at diýär ben agamy halat etjek diýär. Berde aýtjak bolýan adam dutaryň gudratyny görkezjek bolýar. Şol dutar gıjak şol bir parahat agly bir baryp şo taýda bir ýaryş geçirip ulan bagşy bilen şükür bagşynyň öz dogonyny zynnanan azad edenine diýjek bolýan adam sulwatyň beýik gudraty jadyly sulwatyň sazyň bardygyny aýtjak bolýar. Dutarda ýanglanan owa adamyň garşydaşyň kalybyny ýumşadýar. Alalaşyga, hoş niýetlige çagyrýar. Türkmeniň ata babasyndan gelýän şol ýaxşy ýörelgeler biziň hemişelik bir taraplygymyzyň düzgünleriniň hem özenini jemlenýär. Ine şeýdibem Türkmen halkynyň biziň atalarymyzyň bize miras goýan dutarynyň, gıjagynyň güýjüni, gudratyny Mehriban arkadagymyz özüne parahatçylyk sady, dostluk, dogonluk sady kitabyny da öwran belläp bize ýazyp miras goýdy. Doğrudanam şu dutar gıjak barada aýdylanyna halipalar ýatlaman bolana, halipalarym şolaryň ödürüň şägirtlerine Gahrman arkadagymyň halipa şägirtlik ýoluny şol dutaryň öwrenmek ýa-da gıjak çalma öwrenmek, Ali Seyit bolanda Ali Seyitden Allah'ın ursadan Gara Japardan oň ogly Berdigiliň ogly Gurwaniýatyň ogly Oradygylyç halipa Türkmenistan sunwatda atgyny işgär kompozitor Oradygylyç Gurwaniýatyň öýüne şol 4 nesil öýüni apalap saklanan gıjak şol megdiýjek bolýanym halipadan şähertlere geçmegi şol bir uly bir bagyt mykadiýan. Türkmeniň ata-babadan gelýän däpde suruş her bir zat atçynaz bolsun ýa bir haly dokuyan ene bolsun şol öz başgalasyny geçirip netille geçirilip şunyal tünnälep dokulan bikişti halylar, bikişti atlar şol netille Türkmen ahal takaty näçe şeýle owdan, näçe şeýle boyunlar udyň, şeýle bir iňçe şolary atyrlan netille şonuň bakışı, şonuň suworulşy, şonuň seredilişi, şoň üçin biziň behişde atlarymyz yer ýüzüne deň taýyk, gözellükde, ýynnamlykda, owadallykda. Şoň üçin gıjagym, dutarym şoň ýaly Türkmeniň dutary, gazyma dutary, Türkmeniň gıjagy ol yer ýüzüne bir giden simfoniýa. Ol Uspensk aýdypdyra, hey bunyň notasy ýokmy geçirmeli diýenne, ýok bunyň simfoniýasy ata-babadan gelen şol netille şol geçilen sağlar şol dinlenip şol öz asli üdöňüne şol asli baş nusgasyna şol çalynyp gelýär diýip onu nota geçirenne diýipdir. Bu giden umman, giden bir simfoniýa diýe. Kirişdi dutar gazyma dutarda näýli baha berip bilipdir. Şoň üçin hem biziň şu öz sunwatymyz barada, öz medeniýetimiz barada, halipalarymyz barada, elmidama ýaşlara, gelecekki nesillere, şägirtlerimizden istesen bagşy bol, istesen dutarçy bol, istesen gıjakçy bol, istesen heýkeltaraş bol, istesen nakkaş bol, istesen aýdymçy bol, istesen opera aýdymçy bol. Hökmen her bir insan öz bir beýik mertebeye ýetip, halk artisti ýa halk bagşysy diýen ady münasip bolan soň öz şägirtlerini geçirmeli. Şoň üçin şol Ali Seyit şägirdi, Allah
Allah'ın urusta öz oğlu bolan Hal Mehmet'ten Berdigiliç'ten Qurbaniyat, Oralılca şu nesile şu hada çelli gelip getipdir. Bu bolsa näme türkmenin öz medeniyetini, öz sunnugyny apalap canından iyi görýänligini düşün yani. Şu Türkmen halkynyň Göreoglu atamyz ýaly, Oğuzhan atamyz ýaly, Şagyrylbek, Togrulbek, Alparslan ýaly şol öz atyna, öz ojagyna, öz dutaryny, öz gyjagyna sarpa goýup bilýän adam netilden netile şol öz şagirtlerini geçirip gelipdirler. Şoň üçin 300 ýyl taryhy bolan şu gyjagyň şu wada galmagy şolaryň özüniň bir kalbyna beslen arzular diýip düşün yani. Hawa Murada, edil şu ýerde yeri geldi hasap edýän şu gyjagyň taryhy bilen illeşlerimiz dolu tanyş bolarlar ýaly şu gyjak hakyny bu gyjak diýip bir goşgy bar. Bu goşgy gyjagyň dolu taryhyny bize beýan edip berýär. Bu gyjak atly goşgyny Türkmenistanyň sungatda atgadynan işgäri kompozitor Oralgylyç Qurbaniyat düzüpdir. Häzir şu goşgyny edýän adamlar Türkmenistanyň atgadynan artisti Batyr Şarifowyň okumagyny bilelikde diňläliň. Alseýdiň muhannisi diýen sada mine häzir bize gepleşigimizde gatnaşyp otyr Spartak Atakow gyjakdy ýerine ýetirip berer. Meşhur Alseýdin ýadygär galan müňläp sazmyşdygyny ganran gyjak. Ençe halipalar eline heňleri bilbillek saýradan gyjak. Mukamlar eýesi beýik halipa Qara däli öýekleň aýdym-aýdypdyr. Garinladyp salanyny Alseýd oň alkyşyn alar eken bu gyjak. Sapy onuň sadap bilen bedelen, meýhy onuň keşdelenip düzülen, gulaklaryna dürlü şekil çekilen gajaklaryň nuswasydyr bu gyjak. Garaja para peşkeş berilen bu gyjak onuň ogly Berdowuljam salypdy. Berdowuljaň kıyamatlyk dogany sary bagşyny ýesir eden bu gyjak. Qurbaniyazar Hadyr Berdowuljoğlu bu jakda saganlarlyk etdiler. Dinleýijiniň ýüregini paralap, owazyny tabin eden bu gyjak. Menem şagylykda bu senet bilen waradyr nur berdäk gyjakçy boldum. Etirekli bagşylaň aýdyşýaly, häzirem yaramly çalsam bu gyjak. Bu gyjagy häwatlar çalamda häpet halipalar ýadyma düşýär. Birden kamawatyp, birden şatlanyp, düýp aňrymyň şaýadydyr bu gyjak. Soňudagy küren hasardan aşıp ençe menziller geçen bu gyjak altar kany arka atıp bir wagt 7 arka meýil edýär bu gyjak. Spartak köp sağ bolun, çalıp beren şeýle süýji sazyňyz üçin. Muradaga söhbetimize dowam etsek, biz gepleşigimiziň başynda da aýtdyk, bu ýerlere gelip asylha diňe türkmen topragyna durup däl,
edilşi döwürde arkadagymyzyň başlangıç goýmagyna, arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen magtymlyk Praga hakyndaky söhbetleri yer ýüzünde edilýär. Dünýäň topragyny bir-birige magtymlygyň sözleri bilen yüzlenilýär. Magtymlygyň dünýäsini düşünmeklik üçin alymlar bir näçe işler alyp barýarlar. Ine magtymly Praga muzeýini otyrys. Ägirdiň ustadyň özüne niýetlenen ojakda ustatlar hakynda söz açyp otyrys. Şe öňümizde bir näçe kitaplar bar, eserler, gymmatly eserler bolar. Mehriban arkadagymyzyň adamzada peşkeş beren kitaplary. Olaň arasynda insan kalbynyň öçmejek nury diýip, hut magtymly Pragaň dörüdüçiligi hakynda ýazanlary bar arkadagymyzyň. Bu adamzada sowgatdyr, mirasdyr. Ine magtymly Pragaň dörüdüçiligini ile güne wagt etmekde, geljege miras goýmakda da dowtaryň gyjagyň orny aýratyndyr. Şular barada da söhbet etsek. Beýik akyllarymyz diňe türkmen halkynyň şahyry däl, yer ýüzüniň insanyň şahyry. Magtymly Praga diýilende ýagşy näme, ýaman näme, dost näme, düşman näme, agdy birlik näme, parahatlyk näme, uruş näme, dawa hemme zatlar, ýetimlik näme, garyplyk näme, baýlyk näme, hemme zady tekçe ýazyp giden insan. Şoň üçin yer ýüzüniň insany haýsy bir millet bolsun den, şu Magtymly Pragaňyň bu 4 bedini okanyna bütün ömrü, bütün ykbaly şonuň gödüňinden geçýär. Sebäpden şeýle kalbi bilen ýazylan goşgulary her bir cümlesini bir kitap edip ýatsam az bolarmy diýen. Hep ol berilen ol zihin haýsy insan bolsun şonuň goşgusynyň diňlänine, ýa şo dille diňlänine, şo ta yer ýüzüniň türkmenleri Angliýada bolsun, Germaniýada bolsun, Fransiýada bolsun, olaryň depeleri göge diýýär. Şeýle beýik akyllarymyz, filosof Magtymly Pragaňyň goşgusynyň şu bütün dünýäde ýanglanmagyna gahrman arkadagly gahrman prezidentimiziň uly atalyk aladalary bar, zähmetleri bar, öwüt ündewleri bar. Sebäpden şeýle beýik insana yer ýüzüne sarpa goýan bolsalar, biz olary apalap, olaryň goşgularyny, olary kitap edip, mekteplerde, çağalar bagyna, ýokary okuw jaýlaryna şonu ýatlap, şon goşgularyny okap durmaly. Berkarar döwlet isterini ol 100 ýyl, 200 ýyl öňünden aýdyp gidipdir. Türkmen halkynyň 5 welayet bir dogunyp, bir tuproda bir dahar iýilse, şol bagty arzu edip gelipdir. Ine şol bagta da biz ýetdik. Şoň üçin biz medeniýet sungat işgärleri ýa başga kärde işleýärler elmedama şu Magtymly Praga Döwlet Mehmet Adada atamyza uly sarpa goýup olan goşgularyny okulyp durulsa, ol uly bir bagt diýip düşünýän. Täpden haýsy goşgunalaryna Magtymly agdy birlik bolsun, ýa maşgala bolsun, ýa prezident bolsun, şu goşgularyň içinde bar. Şo nädip sen öz ojagyny apalap saklamaly. Nädip öz bir ýan ýollaşyňa bolan, ene bolan mähir muhabbetiň, öz ojagyňa bolan mähir muhabbetiň o. Şolaryň Magtymly Praga goşgularyna bar. Nädip watany söýmeli, nädip watana wepaly bolmaly. Ýaryndan aýrylan ýedi aglar, ýurdundan aýrylan ölünçe aglar diýip şol Magtymly Praga çyn maçyna gitse-de, nirýe gitse öz ýurduny, öz dogduk tepesi, Gerke owasyny, şol öz halkynyň içinde, öz owasyny, öz dağ düzünni, Türkmen tehrasyny, Türkmeniň gözel bir summar jülgesi dağlarda bloklaryň açylyşy, keýikleriň, guşlaryň, käklikleriň taýyryşy ol Magtymly goşgularyny görnýär. Şoň bilen diýjek bolýan adam biz näme dünýede iň bagtly adam, şeýle gahrman arkadagymyz barka, arkadagly gahrman prezidentimiz barka, şunyal beýik sungat tötülleri Magtymly Praga ýaly, Döwlet Mehmet Adady ýaly insanlar şeýle apalap beýgallar ýaka biz medeniýet sungat işgärleri öz aýdymlarymyzda, öz sahallarymyzda heýkeltaraş özüniň heýkeline Magtymly Pragaňyň keşbini sypatlanýar. Suratkeşler şo Magtymly Pragaňyň Döwlet Mehmet Adady atamyzyň keşbini suratlanýar. Bu zatlaryň hemmesiniň takazyna türkmen halkynyň özüniň geçmişine olup şu zamanyna begelip gelecegide umit baglap ýaşap şol beýik şahsiýetleri wasp edip gelýärler. Beýik akyllarymyz Magtymly Pragaňyň 300 ýyllyk dawraty ýetip gelýär. Şoň üçin bizim aýdymçylar Nur Hal Mehmediň döreden Magtymly Pragaňyň sözlerini, romanslaryny ýa aýdymlary şolaryny aýdym edip aýtsak toýo özümiziň täze aýdymlarymyzy döredip Praga barada şol bayramçylyk erkim öýt goşundy bilen gelse uly bir bagt diýip duýan. Şoň üçin biz elmedama vatanymyza gowanyp, halkymyza gowanyp, gahrman arkadagymyza gowanyp, arkadagy gahrman prezidentimize gowanyp ýaş
yaşamak ol iň bir beýik bagyt diýip düşünýän, şunýaly azuda asmanyň astynda, ümmülmez zeminiň üstünde şeýle bir döwletde yaşamak, farahat döwletde, agdy bir döwletde, bagtyar döwletde, agdy bir halk bolup yaşamak ol bir dünýede iň uly bagyt. Biziň ýurdumyz bagtyar, agdy bir azuda, halkymyz bagtyar durmuşda ýaşa, içretli durmuşda ýaşa, bagtyar zamanada ýaşa. Şoň üçin şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy hemde arkadaly gahrman serdarymyzy bitaraplyk bayramymyzy bilen tüýsüregimden gutlaýaryn, oý elmidam olaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähbetli işlerini elmidam rowaçlyk arzu edýär. Sağ olun, eden arzularımızın hemmeti hasıl bolsun. Magtumly Prag hakynda söz açylandy, mehriban adamlar, biz bu sonu bellemekligi haklydyr. Inhe Magtumly Pragynyň golýazmalar toplamy UNESCO-nyň dünýäniň hakydaty maksatnamasynyň halkara sanawyna girdildi. Inhe ýakyna ýene-de bir hoş habaryň biz şaýady bolduk. Mehriban arkadagymyzyň başlanygy çoýmagy, arkadagymyzyň şol tutumly işlerini bir tejribeli dowam edýän arkadagly gahrman serdarymyzyň başlatanlygyny ine 21-nji noýabrda UNESCO-nyň baş maslahatynyň 42-nji mejlisi geçirilip, ştab kwartirasyndan ýene-de watanymyza bir ýakymly habar gelip gowuşdy. Çünki Magtumly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllyk toýda barasy 2024-nji 2025-nji ýyllarda UNESCO bilen bilelikde belleniljekligi hakynda habar. Ine bu habar bilen ýene-de biz bütün türkmen halkymyzy gutlaýat. Muň öňe dünýä ýüzüniň magtumlyga goýan beýik sarpasydyr. Ýadyne biz bilýäs, dutar ýasamak, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň maddäl medeni mirasynyň sanawyna girdilendigini, ine dutara bir güýjüne güýç goşan, dutar saz guralynyň bir ganaty hasaplanylýan, owazyna owaz goşan gyjak saz guralynyň geljekde şolar ýaly dünýäde mertebelenjekdigine biz berk ananyat şey diýem näme toýly günlerimizde birek-birege bir ýakymly hoş habarlarymyzy aýdyp toýumyzyň ruhuny ruh hoşýat. Dünýämizde şeýle ýakymly habarlaryň ýygyderli gurşap aljakdygyna bir berk ananyat hemem şeýle diýip söhbetimizi dowam etmekçi. Spartak siz bilen dowam etsek gurrunymyzy şeýle bir täsin biz üçin hatta hayran galyr ýa. Ine kän adamlar bilen söhbetdeş bolýat bolyn şu sadaplyk jagy görmek hakyndaky arzularynyň kän ýyllardan bäri gursaklaryny saklap ýörendiklerini aýtýarlar. Diňe onu görmek, diňe oň bilen ýüzleşmek hakyndaky arzular. Siziň bolsa ykbal paýyňyzdan nesibäňizde üstünden 3 asyr geçen şol gyjak eliňizde bolup, hatta ol size ynanylyp, şu gyjakda saz çalmaklyk siziň paýyňyza düşdi, size ynanyldy. Siz şu 300 ýyl ýaşap ýören şu gyjagy, sadaply gyjagy eliňize alyp saz çalaňyzda nähili ýagdaýda bolýaňyz, özüňiz duýgular nähili başdan geçýär. Şolar barada aýdyp berseňiz. Şu gyjagy ilkinji gede elime alyp ýerine ýetiremde men gatty özüm bagtly duýdum da sebäbi. Öň arzu edip berdim şu gyjagy men elime alyp çalyp görsem diýip gepleşiňden geçen sanyna şu duýgular başymdan geçirdim. Bu sanyna bolsa Magtumly etrawyna gelip Alseýdiň ýaşan ýerlerini görmek. Han Mehmet Gyjakçynyň ýaşan ýerlerini owasyna baryp görüp, şonuň Han Mehmet Gyjakçynyň idan bilen turup ödepet wak öýüniň gapdyna şu depe çykyp owa teredip bir joşup saz çalýan bir meýdançak bar eken, şu taýlary tyýlanmak, çeşmeden akyp duran, şu döwürde eklen tutlarynyň şu adam duran taklan galanlygyny görmek, şolaň ýaşan ýerlerini görmek wagty meser etdi. Muňa da men gatty öldüm degen, ýani wagty saýan sebäbi şol ýerleri görmek, şu Hasar dagynyň töwereginden şol ýaşaýan owany görmek, şolaň gezen ýerlerini görmek bize gatty bagtlylyk. Elbette. Spartak, diňe bagtlylyk däli oň jogapkärçiligi emma siz şonu nähil duýýaňyz şu gyjak eliňize alaňyzda ine Murat Halipa bu gyjaga gözüniň görejiniň hem gowy seretýär. Onuň şol jogapkärçiligi öz eliňe alyp çalaňda nähil berjaý etmeli diýip düşünýäňiz? Şu gyjagy men özüm gatty emaý bilen elime alyp şunu bir nädik zatda bu asyrlar geçen zat buny çala bir eliňde bir gödögrak hereket etseň munyň bir döwüläýmek bir zeper etmek mümkin diýip men şunu gatty emaý bilen şunu daşyndan çykaryp başga wagtam şunu Muradagamy özüň saklap ber diýip şu sebäbi bu gatty gymmatly taryhy zat. Taryhy sağlyk rolmunyň bahasy ýok, çäksiz. Bular ýa gadym gyjak men ömrümden birinji gezek çalyp gördüm da şu elime alamda. Sebäbi men özüm
Gıjağa başlamdan 7 yaşımda başlamdan bäri köp gıjaklar elimden geçti de. Köne gıjaklarım elimden geçti täze. Edil şu wagt özümde de bir köne gıjak bar şu. Orada geldi Ilyasowň gıjakçysynyň çalan gıjagy bar, onun ýaşy 50-60 ýyl bolan gıjak da. Şu gıjak bilen tapawdy, şu näçe köne boldukça şu gıjagyň sesi durup bolýar, çyryn bolýar. Çalanda özüň lezzet alyp çalýanda sebäbi munyň özi. Başta täzelen gıjagynda munyň gapdaryna sesler bolýar, onu durlanmaly, açylmaly, onu şeýdip şu gıjagy çalanda men özüm bagtly saýdym özümi. Halipalardan gelýän gıjak köp halipalarym gören gıjak şu Alsaýit diýende diňe bir sazynda bolmanyň özi kompozitoram bolupdyr. Köp bir näçe biziň şu gıjak sazlarymyz şondan galanna. Sebäbi maglumatlara görä aňardan gelýän gıjakçylaryň biri ondan bäri gaýtsa Xan Mehmet gıjakçy. Xan Mehmet gıjakçy ahala barıp ahalla pul tarife öwredýär sar bagşyň ogly. Onu pul tarifden jigisiz ora tarife öwrenýär. Onu nur tarif çalýar şeýdip jigiler doganlar. Olardan onun Atawliýew gıjakçy halipamy Türkmenistan alkarty olar we onun Gary Agdaliýew, Çar Gurbanow, Alladyr Çar ýar, Çar Alladyr diýip bir näçe gıjakçylar aňardan şu gıjak taýyryny edberlik bilen ýerine ýetirip bize köne mukamlary halipa şaýartlyk ýolun bize gelip ýetmegende uly şolaň täsirler bar da. Şolar ýaly halipalardan gören gıjak türkmen gıjagymyň ýatalşynda tapawutlyk bar şu. Şu gıjagymyzy alsak şu Alsaýdyň gıjagynda munyň ne muradaga aýt geçdi. Özü gaty gyt agaçdan ýatalan, gyzyl agaçdan. O bul biziň döwletimizde gaty seýrek gelýän agaç. Munyň gapagynyň özü gyzyl walykdan edilmegi, lakka walykdan çalýatsa özümiz. Munyň özü gyzyl walykdan bulan bir gaty täsirli sesi bar eken. Munyň aşagynyň demiriniň özü bir gadim taryh bir ýoldan geçen kerwenlerden galan bir taryhy demir diýipdi. Şu ağaç şuň uçup gaç gitmedi ýaly şu ayagyndan atylýan gurşundan eredilip ýasalan demir. Bunyň özü hemme zady bir üýtgeşik bu gıjagyň özü. Taryhy gıjak wakaty ýok. Şoň üçin men gaty özüm bagtly saýdym muny birinji gezek ýerine ýetirende. Dogry. Şu gıjagy çalýan sazandan öz dilinden oň ýatalşy hakyna ýa-da oň owady hakyna dinlemek bize de täsirli. Sebäbi olar şu dünýäň şol gıjagyň eýeleri, hak eýeleri bolýarlar da onu çalýan adamlar. Şoň üçin oňa aýra tin söýgü bilen daşyndan dinläp seretmek başga, şonu çalyp lezzeti ile paýlayan adamyň gurrundan başga şu gıjak bilen baglanyşyk berýän maglumatam üýtgeşigräk gelýär. Xan Mehmet gıjakçynyň şagirdi pul tarifini gıjak çalypdyr, uta çalypdyr. Ustad halipamyz bolan bizem öwrenýär şolardan ýazgylaryndan öwrenýär. Ol adamlar gaty ýatkeş, köp sazlar ýerine ýetirgeden. Şu halipalaryň aýdan gurrunlary bar da. Seneden har saklan bayrama şunu diýär da şu saz guruly gaty aýap saklamaly. Şu ýerine ýetirjek wagtyň şunu bir elini ýuwup bir ýerine ýetirmeli. Gıjagyň özü bir duýury zatda. Seretmeli muny daşarda goýsaň, sowukda saklasaň ýa-da şunu bir perwaý seredip şunu bir eýerip göz bilen seretmeden şunu sesem daýlanmak bilen ýa-da şunu ýerine ýetirende şu diýerin etmen gulaklarym düzülmejek bolýar. Şunu wagtly ýerine ýetirip durmasaň hem özü şunu duýury zatda. Sebäbi sen şuna näçe köp zahmet singdirsen oğlum şonça da sana boyun bolýar da şu gurul. Ýoksa şu sana diýeniň hem etmeýär, ýa diýen sesiň hem bermeýär şu gıjak ýa. Milli aýdym sazymyza, sunugadymyza, taryhymyza, milli däp desturlarymyza ähli wagtda şu mährwan gahrman arkadagy gahrman serdarymyz şu zatlara uly giň mümkinçilikler döredip ýol açyp berýär. Şu zatlara da biz joşup sazyny bolup saklanyp durup bilmeýär sebäbi ýurdumyzyň şu ýaly uly ösüşlere barşyny seredip bizem täze eserler öwrenip täze şagyrdlar ýetişdirip halkymyza hyzmat edetimiz gelýär. Şol işlere de şol mümkinçilikler döredip berýän we gahrman mährwan lider arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdan goý olaryň janlary sag ömürleri uzak bolsun tutjan tutumly işler mundan beýlegem uly rowaşlyklary beslensin. Baky bir taraplyk bayramçylygymyň toýu bilen bütün halkymyzy mährwan gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy tüýsüremden gutlaýan goý toýlarmy toý ulaşdyn. Toýlarda da bagşy tadyndaryň sesleri, owalary belentlere ýanglatyn. Spartakyň gowy sözler aýtdy, gyzyl gapgaraýmaly sözler. Bu gıjak doğrudan muny apalap saklamasaň 300 ýyl taryhy bolan beýle ses çykmaz.
kalbyny para edýän, insanyň bir kalbyny ýumuşadýan bir sadmulýal çykmady diýe. Sebäpden Oradylys Halipa Aýdanyna Muratjan, bu şu gyjak men atamyň atadynyň atady Karajapardan, Berdigylyçdan, Hydardan, Gurbanýadan gelen, şoň üçin men şunu apalap saklayan, yellen, soğukdan, ıssydan dogry aýtdy. Hiç kim kän görenlerler Türkmenistana. Doğrudan şeyle alsan 300 yıl tarihi olan bu gyjak nädip şey dip saklap, aýdara näçe köp durdugyça sesi durulanyp, näçe köp durdugyça şunun owazy her bir insanyň kalbynyň törüne yer tapýar. Muradaga apalap saklamak hakynay diýäňiz, ony öz maşgalaňyzda nesilden nesile geçip gelişi bilen baglanyşykly gurrun berýäňiz bize. Esasy bir buýsanmaly zatba, şular ýaly taryhyň bize miras goýan gymmatlyklaryny innidin maşgala çäklerini däli bizim döwletimiz, watanymyz, mehriban arkadagymyzyň hut özüniň nusgalyk görkezmegini, bu ýoluň asylly ýörelgesini ýola goýmakda, mektebini döretmekde bizim şeýle gymmatlyklarymyz inni aýawly saklanylýar. Şonu nesiller özleriniň esasy asylly ýoluny, ýörelgelerini öwürdiler. Şoň üçin döwlet hem näme maşgalalardan durýar jemgyýetiň özi. Şular ýaly gymmatlyklary milli hazinelerimize, ruhu baýlyklarymyza döwletiň, watanyň arka durýaka onna has hem nesiller şu zatlara jogapkärli çemeleşýärler. Diýmek, bizim milli gymmatlyklarymyz hossarly bolly, arkaly bolly. Murad aga, söhbetimizi şol ýerlerden dowam etsek, ýagny Han Mehmet Gyjakçyň hut öz ýaşan ýeri, ata-babalarynyň ýaşan ýerlerinden şu gyjagyň ýanglanan, dünýä inen ýerleri bilen söhbeti hut şol ýerlere gidip dowam edäýsek, hememine Spartagam ilk ýanglanan ýerleri bolan, Dogduk depesi bolan, ýagny Magtumuly etrabynyň Summar Daýhan birleşiginiň çäkleri, Monjukly depe töwereklerine gidip şol ýerde hem söhbet etsek, hem saz çalyp halkymyza getirsek. Ören oňat bolar.
Edil adamlar ine biziň şu duran yerimiz mundan 300 ýyl odalam Sogronly owasynyň gidin kören owa bolup ýaşalyp ýaşaýyşyň mewjur ýani ýerleri ekenşi. Häzir Murad aga siz özüňiz gurrun beräýin. Ine Han Mehmet Gyjakçyň ata-babalarynyň hem ýaşan ýerleri hut öz jaýlarynyň oturan ýeri eken diýip aýdýaňyz. Bular barada da halkymyza ýetirsek has täsirli bolar. Doğrudanam şu tayi Allah Nur Usta'nın jaýynyň Allah Nur Usta'nın doganyny Mehmet Nurun şol Gyjak dutar ýasan şu ýerine şu tutlarym şoňa şaýat bolup durlar şol şu tutlarym belkem şol Han Mehmet'in çalan taýyny Allah Nur Usta'nın çalan taýlaryny dinleyen köp tarihi zatlar bular gürläp bilýän şu zatlar aýdardylar. İnsan ömrüne bir 350 mekol bir ansat edildi bir. Näçe ömür geçen, näçe durmuş geçen. Şonu da şu tungoty, bizim beýik tungotymyz, gazma dutarmyzy, gyjagmyzy şun ýaly şu bizim döwrümizde ýetirip, şun ýaly taklap, gyjak ýasap, şun ýaly halky ýetiren üçin men begenýän, gowanýan ýakymly da şu zatlary gaýtalamak, aýtmak Türkmenistanyň tungotta atadan işgär kompozitor Orazy Qurbanýazow men şu gaýnatam şu gurrun ederdi şu Ali Seyit barada Garadäli Göklen Gara Jabar atasy barada Berdigiriç atasy barada Qurbanýazow barada Hydyr barada Täsmeme Suhan Gulynyň Sary Bagşynyň Milli Täsmiradyň şu howla gelip şu taýda ilkinji şu taýda Han Mehmet Allah Nur oğlunyň çalyp oturan şu gyjak sadaply gyjak şu taýda dinläp benni edýär. Doğrudanam elbet ykbaldyr şolar şol Sary Bagşynyň Täsmeme Suhan Gulynyň Han Mehmet Allah Nuruň şu taýda gelip duşmagy ykbalyň peşkeji diýip düşünýär. Ali Seýidin gyjagynyň Türkmenistana Ahal vilayetine gelmegiň esas sebäbi şu Sary Bagşynyň Milli Täsmiradyň Täsmeme Suhan Gulynyň şu howla gelip şu taýda saat dinläp saat çalmagy şol sadaply gyjagyň taryhyny şundan diýip düşünýärne şolaryň gözüniň göreji saklaýşy bizem şu gyjagy şolaryň ruhuny beýgilip şu gyjagy gözümizin göreji saklaýar. Maktumul etrag bir keramat diýer bu bäri deliliň Maktumuliynyň geden ýerleri Ali Seýidin geden ýerleri Garadäli Göklen Han Mehmet Allah Nur Usta'nyň Mehmet Nur Usta'nyň Han Mehmet'in şu taýda geden başgaly bolup ýaşap sağlar öwrenip şol çalınan sağlar şu taýlary gürlesem şolgun şu teýbigat aýdarmy diýip düşünýär. Hawa, ine Han Mehmet Gyjakçyň howlusyna 3 sany tut bolupdyr. Şol tutlaň aşagyna da ençeme ustatlar, bagşylar aýdym-aýdypdyrlar, saz çalypdyrlar. Hatda Eýrana sary toýu ýolunanlaryny şu ýerlerde şol 3 tuduň aşagyna düşläp geçipdirler. Han Mehmet Gyjakçyň howlusyna diýilýän gurrunlar bar taryhyň sahypalaryna. Ine şol söhbetler, şol wakalar, şol ýaşalan ömürler ine şu 3 tuğdun kölögesinde varıptır. Ine tereden şu örnýän tuğdum meňden bellidir. Düýbi ýognap, joýu bolup gidipdir. Şu tuğd agajyny pikirlenmeýän aýtmak bolýar. Şu sadaply gyjagyň taryhy bilen baglanyşykly öwreneňde ine şu tuğdum 200-250 ýyl ýaşanlygy gümansyz şonu ikirjeňlenmän aýtsa bolar edi adamlar. Häzir inni sadaply gyjagyň daşyny jemlän ustatlaň ömürlerini sunugotuna bolan hormatymyz üçin bizne şu ýerlere geldik. Şu zatlaryň hemmesiniň takasyna halifalar tirsegine gallyrýan, sadanlary, aýdymçylary, duçarçylary, bagşylary tirsegine gallyrýan gahrman arkadagly gahrman serdarmyda sag bolsun aýdýan ulu sogap işte. Şoň üçin elmidama gahrman arkadaly gahrman prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak ýylt bähbitli döwlet ähmiýetli işlerini rowaşlyk arzu edýär. Sag bolun. Ine Murad aga aslyny her bir işe çemeleşemmizde, bu taryhyň sahypalaryny öwrenemizde, joda çoňluklara aralaşyp, anyk, dogry öwrenip şolar barada herimiz öz işimizde takyk maglumatlar esasyna taryh ýazyp miras ýazyp nesillere geçirmekligi hut mehriban arkadagymyzyň özü bize öwretdi. Gahrman arkadagymyzyň mektebinden uğralyp bize mine sadaply gyjak hakyndaky söhbetimizi hut şonuň çalynan ýerlerine, hut haýsy ojakda çalynan bolsa oň töweregine bagşy sadanlary jemleýän ýerlerine gelip söhbet etmekligi biz özümize makul gördük. Ine şeýle iş tejribelerini bize öwreden nusgalyk ýoly bilen bize geçirýän mehriban arkadagymy arkadaly gahrman serdarmyda biz belelikde ýene bir gedek sag bolsun aýdýar. Murad aga, ine şu söhbetleri häzir hut şu owada dünýä iýinip, oglundygym şu owada geçip, umumyň şu owada ýene de halipalyga ýetişen ýaşlylaryň bir bilen bir söhbetdeş bolup göräýeliň.
bolýar. Onu etsek täze bol oňa ýetesi zat ýok. Hakyky hut dilinden eşitsek gowy bolarmy kadiýan. Onna häzir şu owaň ýaşullarynyň biri Halipa Bagşy Gurban Mehmet Gullyf bilen söhbetleşen bolaly. Hana şu diýip çykyp Han Mehmet gyjakça saz çalypdyr diýerler. Şu çäklere baryp häzir Halipa Bagşy bilen söhbetleş bolaly. Onsoň ne Magtumuly etrawynaky Magtumuly Pragynyň muzeýinde dowam edip oturan söhbetimiziň başyna baryp şol ýerde söhbetleşlemediň arasyndan gepleşigimiz dowam edelik. Söhbetimizi biz şu yerlerden dowam etmekle kalbymyza makul gördük. Çünki söhbeti edilýän şol baragajagyň taryhy gönnen göni biziň şu oturan yerlerimiz bilen düýpli bagly. Bu yerler biziň Aşgabatymyzdan, paýtagtymyzdan 300 kilometre goly daşlykda yerleşýär. Görnüşde görünýän dağlarymız bolsa Sünt Hasar dağlary, ýagny Köpet dagyň girişleriniň dowamaty. Bu yerler taky gaýsak Magtumuly etrawynyň Summar Daýhan birleşiginiň çäklerine degişli. Şu yerlere kadimiyette bir wagtlar owa adamlary Sowranly owasy diýip atlandyrar ekenler. Häzirler hem ila tarasyny kadymy ady ýörgünli ekeni. Hä söhbetdeşimiz Halipa Bagşymyz Gurban Mehmet Gullyf. Gurban Mehmet aga bu yerlere gelip dağ girişlerine çıkıp Sünt Hasar dağlarının öňünde durup söhbet etmekligimiziň öz manysy bar, öz taryhy bar. Çünki şol sadaply gyjagyň ykbaly bizi şu yerlere getirdi, şu yerde duşurdy. Ine Aly Seýidiň sadaply gyjag hakynda söhbet edýär. Üstünden 3 asr geçipdir. Ýöne biziň şu günlerimizde miras galypdyr. Şol güýji diýmek sadaply gyjagy ýasanlar şonuň ýaly uzak ömür berip ýasapdyrlar diýip düşündik. Siz özüňiz hem şu owada öňüp öten adam. Sadaply gyjak ol öz daşyny bir näçe ykbaly jemleýär. Bir näçe ykbalyň taryhyny, döwürliň taryhyny özüne jemleýär. Sizin görüňler ýaýsaňyz, ine Han Mehmet agaň hut öz ýaşan yerler, şu töwerekde oň howlusy bolupdyr. Şu ýerde de gyjak ussahanasy bolupdyr. Häzir şular barada Gurban Mehmet aga özüňiz görüň berseňiz, ilki bilen aýtsaňyz, Han Mehmet aga bilen sizi nähili ýakynlyk birikdirýär. Esasy Han Mehmet gyjak şewilerini bizi baglanşdyrýan zat men şonuň ulugly atasynyň ataqlygyny, Allahyň nur bagşynyň ataqlygyny ata Han Mehmet ady bilen dünýäden ötdi. Şol halipadan eşden gurrunlarym meni has gyzyklandyryp şonuň aýdan gurrunlary häli bu neselle meniň hakydamdan giden wagt şol ata Han Mehmetiň beren gurrunlary. Men şonuň elinden tälim alyp men bagşyçylyk bilen meşgul boldum. Bir neçe ýyl halkyň arasynda aýdym saz etdim. Adakany gyjak çalan döwürlämem boldy. Şol ata Han Mehmetiň beren gurrunlarynyň täsiri esasynda men Han Mehmet gyjakçynyň Aly Seýidiň elinde halipa şägirt bolup şonun Aly Seýidden tälim alanyny, şonuň eline 6-7 ýyl halipa şägirt bolandan soň Han Mehmet gyjakçy öwrülip ýygyna bäri ýene şu etramyda Magtumuly etrawyna gelip şu ýerdäki bagşy sadandaryň arasynda sadandarçylyk edip köp ýyllar dowamında halipa bagşy sadandaryň ýanynda sadandarlyk edip halipa bagşylaryna aral bagşy orad gyzylam diýerler-de. Indi şol halipa ýemdäni Garadäl göklegiň gönden göni şägirdi. Han Mehmet gyjakçynyň atasy Allahyň nur bagşam gönden göni Garadäl göklegiň şägirdi. Şu gurrunlary ýanky ata Han Mehmetiň gurrun bereni maňa. Onuň molluk wunç biziň etramyň ilerisinde owa bar, Çendir owasy diýip şonda ýaşak geçen ýanky molluk wunç o da Garadäl göklegiň hakyky gönümel şägirdi. Ýöne Aly Seýid bu gyjak tutugaty boýunça ol hakyky aňyrda nähili gyjak kimden öwrenipdir, onu biz hakydamyza getirip aýdyp eşitmedik-de. Ýöne Han Mehmet gyjakçynyň Aly Seýidden gyjagy öwrenip ustadlyk derejesine ýetmegine sebäp bolanam. Aly Seýid oğul sen ustad bolarsyň, halipa başlanýanda köpürak sadandarlyk edibersen ustadlyga ýetersiň diýip beren maslahaty bar Aly Seýidiň. Gurban Mehmet aga, ine siz özüňiz şu owada öňüp esip ulalypsyňyz. Özüm bagşyçylyk sunuwatynyň şu aýdym saz sunuwatynyň gyjakda saz çalmak mahlasy bu dünýäň özüňiz ýakyn wekilleriniň biri. Diýjek bolýanym şol söhbeti edilýän gyjak bar. Ol diňe sadaply gyjak. Biz bir gyjagyň
söhbetini edýänem bolsak, aslında Türkmen halkynyň taryhyny, milletin taryhyny, gyjagyň taryhynyň ýazylýan sahypalaryny goşun dedip bilen gyjakdygyny ýadymyzdan çykarmaly. Ozal siz gurrungyny diýen gyjagymyz bilen ýüzleşip görüpmidiňiz, saat salyp görüpdiňizmi? Şol hakynda siz ozal bilýärdiňizmi? Biz o gyjagy edil gözümüz bilen gördük, elimiz bilen diýsek ýalançy bolardy. Ýöne meniň atam gurrun berdi. Han Mehmet gyjakçy gyjagyny çalandy, el boyu bilen deň bolup durardy. Şeýle bir uzun gyjagy bardy. Han Mehmet'in oğurdan gyjagy bardy diýip bizim atamyz gurrun bererdi. Ata Han Mehmet o näme atasynyň ba wagtynda gyjagy çalýan wagtlarynda ol hakikaten 10-12 ýaşyndaky oglan eken gyzagyň ähli gurrun bererdi bize. Adamyň gyjagy gaty uzun gyjagy bardy. Oturanda boyu bilen deň bolardy diýip däni. Atahan Mehmet ma gurrun berdi. Toylarda çalandy bizim atamyz agam görüpdirler. Şu gyjagy biz arzu edip gezdik muny görmäne, bizim şu wagty görüp gaty men kän zatly gözüňe gelip gidýärdi. Şu Han Mehmet gyjak şeýiniň katly kamatam meniň gözüňe gelip durdy. Uzun boýly, silkme telpekli, gaty bir owadan gelişikli adam bolupdy Han Mehmet gyjakçy diýeni. O şodagam edip gözüňe gelip barýardy şu wagtsyny. Ýöne şu gyjagy şu derejede saklap bizim şuun kügüllerimize getirip yetiren ımsalara berekellah. Milli sunnatymyzy bizim geçen öten beýik halifalarymyzyň sarpasyny tutup tersegine galdyryp otan gahrman arkadagly gahrman serdarymyz şu zatlary öwrenmäne, şularyň halka ýetirmäne döredip beren mümkinçilikleri şeýle men sag bolsun aýdyn, ýyly döwlet geler bolsa diýen kitabyny men 3-4 ýola okudum da. Şu arkadagy kitabyny. Şonda bir şeýle giden halifalaryň adyny tutýardy. Hormatly arkadagymyz. Şonda men şu zatla bar edem, kän gurrunlar edilýär. Giden şu etrafymyzdaky gyjak hakynda gaty kän rewayetler, bizim eşitmedik rewayetlerimiz şu kitapda bar. Şol gaty bir ummasyz çuňur kitap şu. Çeşme okudan onu gaty many eken. Şonuň üçin men sag bolsun aýdyn milli liderimiz, gahrman arkadagly gahrman serdarymyz, ýaşlar uzak bolsun, görjekler gowluk bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, asmanlar duru bolsun, tutýan işler elmizden rewaj alsyn. Şeýle bolsun Gurban Mehmet aga diýmek onu şu sadaply gyjagy siz şu gün ilkinji gezek eliňizde alyp gördüňiz. İlkinji geret gördük. Indi size aýdyp beren gurrunlary aýtdyňyz da ýa-ni aýdardylaryň Han Mehmet gyjakçyň şeýle bir uzyn gyjagy bolupdyr, şeýle saat çalanyna ýüzüni tutup durar eken diýip. Ol hakykatdan hem şeýle ekenmi? Hakykatdan hem şeýle eken, hakykatdan hem şeýle eken. Oturanda öz boyun bilen deň bolup durandygyny öz gözümüz bilen gördük. Elim bilen tutdum, gördüm. Gurban Mehmet aga, şu gyjagyň aňyrdan ýasalyşy bilen baglanşykly taryh hakynda da aýtsaňyz, ine kirişleri bilen baglanşykly nämeler bilýäňiz? Bu gyjak tenediniň özü aslında şu dutar tenedimizem öň kirişleri çiğ ipekden edilýän eken. Şu gyjagyň aslında ilk Ali Seyyid halifamyz çalany 2 kirişde çalýan eken edi. Ali Seyyid'iň Muhammedi diýip bir saz bar, şonu çalanyny bir 3-nji kiriş kämir geregen bolup durmaýan bolmaly semilde. Şu Han Mehmet gyjaksam şu gyjagy öwrenen wagtlaryny 2 kirişde öwrenipdir. 2 kirişli eken. Soň muny ustad bagşylarymyz bardy. Sary bagşy diýdi, Ara bagşy diýdi. Bular gaty ägir halifalar. Olaň ýanyna gyjak çalyp, olaň basymyna baraýmak üçin senediň gaty daýaw bolmasa, olaň basymyna baryp bolanok. Şu 2 kirişde bolanok, şolaň edenini edi bilmeýän Han Mehmet gyjakçy öz gardaşy Mehmet Nur Usta diýip özüniň kişi dogany bar eken. Mehmet Nur Usta hem Allah Nur bagşynyň atasynyň aty taklany. Ol ustaçylyk bilen meşgul bolýan eken. Şonu gardaşy bilen, dogany bilen maslahatlaşy, şunu 3 kiriş etsek, yetip bilmeýän men çalan wagtymda diýip däni. Oňa bir pikirlenip, şu 2 gulagy 3 gulaga geçirip Mehmet Usta ýasap berýär gardaşyna, şu 3-nji bir gulag goýup berýärdi. Şondan Han Mehmet gyjakçy 3 kirişe geçirip çalyp oraya. Han Mehmet'iň goşondy şu gyjagy aslynda gyjak aňyrda bar da. Han Mehmet döreden okda aňyrdan gelýän Ali Seyyid'den aňyrda ýen bar. Ýöne şunu gözelleşdirip hatda ýokary derejelere ýetirmegine Han Mehmet'iň goşondy 3 kiriş edip çalyp ugramagy. Halifalaryň ýanynda. Ondan soň şu Sary bagşynyň oglalarynyň ýanyna hem gyjagy äkidende berde Mehmet Nur Usta bilen gardaşy bilen ýasap, 2 gardaş 2 Sary bagşy bilen ara gatnaşykdy, dost dogan bolup gatnaşanda pürlaga, ora Sara,
hem Nur Sara şu üçüsini hem Hanmat Ozakçı birinci halipalık edip şolary gyzagy şüýden ýasadyp alyp gidýär. Men şu özüm bir kiçikçe bir ýüregimden joşup çykan goşgy bendim ma da şonu aýda aýynda Han Mehmet Ozakçy barady. Tar bagşy bilen dostluğun bolup türlü ora Sara senedin berip Täs Mehmet milli saha gol berip aýdym zada teşne bolan Han Mehmet. Han Mehmet halipanam şo derejelere çykarmak üçin ustat ägir Täs Mehmet Huhan uly Sara bagşy millaga sahaga bulan ýanyna sadan darlyk etmek, olary eýermek, olardan öwrenmek Han Mehmet hassa ustatlygy hassa ýokary derejelere ýetiripdir diýip pikir edýär. Owa. Gurban Mehmet agaýyň aýtmaklaryna görä, ine bizden sagda şu depäň üstüne Han Mehmet gyjakçy şu gyjagy eline alyp çykyp kem saatlar çalypdyr diýýärler. Şuňa öden bize şeýle ýakymly hut şol sadaply gyjagy eline alyp saat çalan Han Mehmet gyjakçy ýaşan ýerine, saat çalan ýerine oturup mine bizem onu ýatlaýar. Şu gyjak Miskin Gylyç şahyrym görüpdir diýýärlermi? Hawa şu Miskin Gylyç diýip bir şahyrymyz bolupdyr. Ol hem öz goşgy goşup goşan goşgysyny hem aýdym edip aýdar ekende. Odan diýeledi, odan şahyr, odan bagşy bolýardy. Ol öz goşanyny öz aýdym edip aýtsa. Şonda Ali Seyit şu Miskin Gylyç şahyryň ýanynda gyjak çalar ekende. Şona Miskin Gylyç öz goşgularyny bir getiripdir. Dutary lam edip şeker gyjagy, gödeller ysg edip asla gyjagy, kellesi küýlenip mes bolan şahy tapılmaz misal Ali Seyit'in diýip däni. Miskin Gylyç şahyrymyzyň bir goýup giden bir Ali Seyit barada bir gowy ýaxşy söz barda. Ondan bir Miskin Gylyç şahyrym görüpdir diýip gaty dogry aýyp bilýärse şunu bar. Anyk aýdyp bilýär. Öz setirlerini Ali Seyit'in adyny getirýärler. Ine şu sadaply gyjak ýüzüne seredip bir togap edip oturmaly gyjak diýip düşünýärler. Nijeleri nähil ägirtleri görenbi. Ençeme ägirtliň elini dünýä tarap, parahatlyga tarap, adamlaryň kalbyna tarap şeýle ýakymly saatlary özünden uğradan gyjakşy. Şu gyjagyň ine gyzyl agaçdan ýasalypdyr diýilýärde. Şu gyzyl agaçyň hem hut şu töwereklerde ösýän gyzyl agaçdan ýasalanlygy aýdylýar. Onsoň dünýä iýnen ýeri diýýärse, diýmek şunu ulanylan ähli zatlar ýasalanlar. Şu töwereklerden alynan bolsa diýmek watany, dogduk ýeri ine şu sadaply gyjagyň hut şu ýerler sowranly owasynydyr eridi adamlar. Şu gyzyl agaçdan diýeniň bizim Tatardaýymyzda gaty üýtgeşi agaçlar bolýardy. Şu wagtlaram bar. Şonda çok agaç diýip bir agaç bolýardy. Çok agaç diýip şul agaçyň şu gyzyl agaç diýen şunun sapy çok agaçdan edilipdir diýip maglumat bar. Agaçyň adyny çok agaç diýerler, ýöne gyzyl agaç diýip aýdyldy. Şular hem Hasarsyn dağlarynda bitýän agaçlar. Bizde şu Han Mehmet gyjakçyň ata babasynyň özüniň ýaşan ýerlerine gelip, ýaňy siz aýtdyňyz da 3-nji bir tarynyň goşulmagy bilen baglanşykly, ýerden täzeligi bilen baglanşykly Han Mehmet gyjakçyň ine şol taryhyň ýazylyp başlan ýerine gelip söhbet etmeklik, ýa ýene bir gede gaýtalamaklyk şeýle täsirli diýip düşünýän. Şu bizim oturan yerimizde Han Mehmet Gyjakçynyň Allah nur bagşynyň ojagydy. Gyjagyň şu ýerde bir owadynyň ýaýran ýeri. Şüýlerini bir gaty bir begermeldi. Bizim ulu bagşymyz Sary bagşynyň Täs Mehmet Tuhan gulynyň gelip gözü bilen görüp oturan ýeri. Gelip Han Mehmet Gyjakçy bilen oturupdan söhbetde şolup şoň öýüne duýçara öýüp sağ çalıp aýdym daha tinsa şüýde bütün Togrolýan halky ýygnandyr da Sary bagşy belen sesi bar eken. Şu gyjagym goşulandan soň bara özünden joşup Sary bagşy şeýle bir aýdym aýtdy diýdi, daha tinsa ähli Togrolýan owasy gelip üýüşdi diýe. Daha tinsa Sary bagşy aýdym aýdyp beripdirdi. Şu gyjak birinji gere ýa-ni goşulyp çalynanda Sary bagşy Täs Mehmet Suhan uly mullaga da gelip şüýde mihman bolarlarynda. Halipa şägirtlik ýoly atalarymyzdan gözbaş alqaýdýan şeýle asylly ýol häzirki döwürde mehriban arkadagymyz halkymyzyň arasynda, ýaş nesilleriň arasynda halipa şägirtlik ýolyny has berkidip, ine giň mümkinçilikler döredip berip, biziň medeni mirasymyzyň özü bolan aýdymyň, sadyň, dutaryň, gyjagyň we senetleriň ýasalyşy bilen baglanşykly, çalynyşy bilen baglanşykly, olar döredönler bilen baglanşykly öwrenmeklige bize bir giň mümkin
kynçylikler döredip berdi. Hut şoň üçin ine sadaply gyjagyň bir kän çalynan taryhynyň ýazylyp başlan yerlerine gelip biz hut şu yerlerden ýene bir ýora Mehriban arkadamyda arkadaly gahryman terdarmyda tüý sürekden sag bolsun aýdýat. Ine Gurban Mämet agada bir wagtlar şol ustaatlara şagirt bolan bolsa, häzirki döwür şol ustaatlaryň ýoluny dowam edip ine özi il içinde halipa bolup bagşyçylyk sunugatyna saat çalmakda. Ine biziň şular ýaly gepleşikler taýýarlamada da kän söhbetler berip il günümde nesillere ýetirmeklige bizeni goşant goşup otyr. Size de köp sag bolun beren görüňleriňiz üçin. Hem sag bolun. Gahryman arkadağımız, arkadagy gahryman serdarymyz mirasymyzy öwrenip ýaşlara, gelejeki nesillere ötüp geçip giden halipalarymyzy tirtegine galdyryp şulary halkymyza gaýdyp berip ýören gahryman arkadağymyzyň arkadagy gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdym. Ýaşlary uzak bolsun, görjekleri gowy bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, tutan işler elmizden rawaç bolsun. Ha o şeýle bolsun, köp sag bolun. Ine biz bilýät hemme dutar ýasamak, dutarda saz çalmak, bagşyçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl medeni mirasynyň sanawyna girilmeginiň özüm halipa bagşylary, halipa sadanlary, ýaş nesilleri tutuş jemgyýetimizi şeýle gowandyrdy, buýsandyrdy. Bu da Mehriban arkadamyzyň hut özüniň tagallalary bilen durmuşymyza ornaşdy. Belki de gyjagymyz hakynda söhbetlerim dünýä tarap şeýle ýollar salar. Şonuň üçin şu işlere hemmemiziň goşan etmegimiz zerur, wajyp. Çünki söhbet bir gyjak hakynda bolsa da milletiň bu uğurdaky taryhyny, ustaatlarynyň akbaryny daşyna jemleýär. Size de köp sag bolun, ýaşlaryň arasynda, şagirdleriň arasynda mektep bolup, wesiýet bolup, uzak ýaşap ýörmeklik, zähmet çekmeklik nesip etsin. Sag bolun, sag bolun. Mehriban adamlar gepleşigimizi Magtumly etrabynaky Magtumly Praga muzeyinden dowam edýär. Siz bilen söhbeti dowam etsek, Magtumly Praga hakynda söz açylanyna asal türkmeniň ruhy gymmatlyklary hakynda bir-birine sepleýän söhbetleri halkymyza ýetiresiň gelýär. Ine arkadagymyzyň ýyly döwlet geleri bolsa atly kitabyny aýratyn gyjak hakynda bölüm bar. Şonu ilki gyjak saz guralynyň döreýişi bilen baglanşykly misallar getirenni watandaşymyz Farabi'nin toya baranny bir ilkinji gedek şol toyda ýanyndan bir iki bölük agajy çykaryp, ýagny bir taýajagy, bir amne kädini iki bölükden ibarat bolan şeýle zatlar gapdalyny alyp baranlygy hemem toy mahallesini şol ikisini bir-birine birikdirip ütköşük bir owaz döredünlük hakynda aýdylýar. Şoňa da Gypçak diýer ekenler diýerler. Ine arkadagymyz ha şuňluklardan alyp ilki gyjagyň döreýişi bilen baglanşykly bize gymmatly maglumatlar ýazyp nesillere miras goýdy, bize peşkeş berdi adamzada. Bu sadaply gyjak bolsa türkmeniň niçeme ýyllyk gyjak bilen baglanşykly taryhynyň esasy özünleriniň birine degişlidir. Şular barada dowam etseňiz. Sag bolun, täze bol. İlki bilen şu Magtumly etrafy diýilende beýik akyllar şahyrmy Magtumly Praga gözeňe gelýär. Her bir insan özüniň bir yüreginden çykýan bir owadan sözleri ýa-da bolmasa bir özüniň bir ýüregindäkini aýtmaly bolsa, elbetde şu toprakda Magtumly atamyň ayak basan topragyny ýaşaýarlygymyz üçin men özüm bagtly hasap edýän. Umuman aýdymyzda men şu Magtumly Praga muzeýinde işlemek bilen şu keramatly toprakda ýaşap geçen bir näçe bagşy sadandalar hem de Magtumly atamyz barady. Şu muzeýde ilmi işler höküminde bir näçe maglumatlar toplamak meniň paýyma düşýär. Elbetde şu toprak şaharnaryň watany, şu toprak bir halipalyň watany desem ýalňyşamyk. Sebäbini aýdanymyzda şu ýerde bagşy adamlar hakda aýdanymyzda Gara däli göklen Har Mämet gyjakdy, döwlet geldi ökdýür, Nur Har Mämet ýaly Anamyň sakkar ýaly bir näçe bagşy adamlar mekan şu ýeri. Şu toprakda şol ýaşap geçen halipalaryň bir näçe nebereleri ýaşaýar. Ine şu Har Mämet Allah'ın uğru barada bir maglumatlar toplamak maňa da meýser etdi. Sebäbini aýdanymyzda Har Mämet gyjakçynyň 130 ýyllygy şu toprakda bellenildi. Şonu Maýkuliwatynaky Türkmen Milli Konservatoriýasynyň mugallymy Ýuri Töşol gelip şu gyjagyň suratyny
Ine bizim muzeyimizde sowgat berdi. Hemem şu Han Mehmet Gıcakçı'nın suratyny getiripdi. Şonna şeýle bir arzu etdim. Şu Gıcak henidem barmy dedim däweli. Henidem hawa saklan ýa şu Gıcak dedi. Ine şuň kun bizim ul begençimizden, bu ýansymyzdan şäge ýok. Şu Gıcak gözümiz bilen görüp sylamak ine bu kun bize miýesser etdi. Biz gaty bagtly hasap edýär. Türkmen medeniýeti sanaty özüniň inçeligi, milli däp desuri, maddi we uruh kymmatlyklary bilen ören bay. Şonuň üçin hem bu Türkmeniň goşagoç täze bar. Biri Mahtum ol, biri goşatar diýär. Mahtumuljan özüniň sözlerini Mahtum ol sözlerim sada goşdum, uz bolar diýär. Ine şol ajaýyp sözlerini alanyňda Mahtum ol Pragynyň goşgularyna bir şirin dilli dugtarymyz bilen ähli toý bayramlarda onuň sözlerini aýdym aýdýarlar. Şonuň bilen birlikde de şu milli bir saz senedimiz dugtar ýasamak, onuň dugtarda saz çalmak, bagysçylyk sunuwatyny UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanawyna goşulmagam biz Türkmen halkyny begendirýär, buýsandyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagy Gahryman herdarymyň taýsy tagallarlar netijesinde bugün halipa şäherlik ýoluna da uly bir üns berildi. Ine şonuň üçin şu muzeyde işlemek bilen şu Türkmeniň aňyrdan gelýän milliligini görünüňde türkmenligiňe buýsanýan. Bu senetleň aňyrsyna gudrat ýatyr. Sebäbini aýdymyza Türkmen halky özüniň şu iki saňa kirşli dugtary bilen şonuň ýalda ajaýyp gyjagynyň owazy bilen bütün dünýä hayran galdyrar. 1980-nji ýyl ýatlatym gelýär. 1980-nji ýylda şu Mahtumul Itrawy folkloryň dören ýeri hasap edilýär. Şonu ilkinji gedek 1980-nji ýylda Polşanyň Zakopane şäherinde daglyk ülkeleriň arasyna Türkmeniň edim gylymyny däp desturlaryny sahnanyň dili bilen halka ýetirmek elbetde bir şu Mahtumul Itrawynyň summar folklor toparynyň paýyna düşýär. Ana şonu şol topar özüniň bir ustadlygyny orkedýär. Türkmen Polşada. Ana şonu ähli babatda da türkmenleriň edim gylymyny däp desturlaryny şeýle ustadlyk bilen görkezen topar şol wagtda baş bayrak, altyn palta bayraga münasip bolýarlar. Şol bäsleşikde şunun ýaly bir ýene-de bir üstüne bäsleşik goşulýar, kirşli saz gurallary çalmakda, şeýle hem üflenip çalynýan sargulary çalmakda öz ustadlygyny görkezmek diýär. Ine şonu birinçi şol toparyň sazandaky Şarly Maşrykow dutarda maýa özelliýän saz çalýar. Ana şonna şol ýerde de ol şol festiwalyň aýrytyn bayragyna münasip bolýar. Ine şol dutarmyň alys ýurtlarda da şeýle ajaýyp bir sesi bilen özüniň bir türkmenligini ýene-de bir gerek suwd edýär. Ine bize şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýan, bize şeýle okumany, işlemeni, döretmeni, uly mümkinçilikler döretip beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagly Gahryman herdarymyň jarlarynyň sag ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmaklygyny tüýs ýürekden arzu edýän. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagly herdarymyzy bir taraplyk bayramymyzyň 28 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýan toýlaryňyz toýlaşdyn. Sag bolun beren gurrunlaryňyz üçin size de işiňizde uly üstünlikler arzu edýär. Inni Bek Muhammed siz bilen dowam etsek söhbetimizi sizin medeniýet öýüniň müdiri bolup işleýän ekeniňiz. Bu diýilligi bilelikde, agzybirlikde Türkmen halkynyň medeniýetiniň taryhyny öwrenmek, sunuwatynyň taryhyny öwrenmek diýilýän bir uly wazypany öňüňizde goýýar. Şu Balkan sebitleri bilen baglanşykly biziň maddi we ruhy gymmatlyklarymyz hakynda bir ýygnaýan maglumatlaryňyzyň arasyna elbetde şu gyjagyň töweregini jemleýän ussatlar bilen baglanşykly maglumatlarym elbetde öwrenilýändir. Hawa ýygnanylýandyr. Şular barada gurrun berseňiz. Sağ ol täze Mahtumul Pragynyň adyny göterýän etrapda eneden dogulup şu Mahtumul Pragynyň adyny göterýän şäherde ýaşamak, şu Mahtumul Pragynyň adyny göterýän şäher medeniýet öýünde zähmet çekmek bagty maňa netip edip durda. Şu bizim üçin bir şu Mahtumul Pragynyň adyny göterýän şular ýaly medeniýet öýde zähmet çekmek uly jogapkärçiligi öňümizde goýýardy. Borç bolup durýardy bir halal, pek zähmet çekip ýyly halka hyzmat etmek borçy öňümizde durda. Şu Mahtumul şäher medeniýet öýüne zähmet çekmek bilen biz ýyl arasyndaky kadimden gelýän däp desturlarymyzy, urp adatlarymyzy, galyp erte kadimi ýadygärliklerimizi
ýerden galan maglumatlary, ägirtlerimiz barada, sahirlerimiz, başylarymyz, ustalarymyz, şolar barada maglumatlar toplaýar. Medeniyet işlerimiz bilen bilelikde. Onun şu esasy toplan maglumatlaryň içinde ägirtlerin birim Han Mehmet Gyzakçy barada köp maglumatlar toplanýar. Han Mehmet Gyzakçy diýilende eýen bir şu bizim etrafımızın adyny sağ sunugaty bilen şu Kara Däli göklen ýaly Türkmen halkyna ýaýyp bilen belli sadanlar. Ana teýinin gyzagy barada görüň edende şu saadgurany bizim şu görsek, şonu bir biltek, şonu ýakyndan görsek, elimize alyp görsek diýen ýaly bir arzu bula bizde de barda. Ýani şu gepleşikde şu uly täsir galdyranlar menne Spartak ýaňja şu 300 ýyllyk taryhy bolan Sadap Saply Gyzakda saatçalyk berin saada gudratda jadwa diýerler. Ata babalarymyz şonu diýip gelýär. Özümden men şu taýda şu Spartakyň salan taýdyny bendi bolup, maýil bolup özüm şeýle bir üýtgeç duýgulary başdan geçirdim de şu tomoşaçylaryň gören bolsa gerek hakykyçyla şu duýgy şeýle bir üýtgeç duýgy boldy. Tawal Spartak şalt beren taýdyny gaty täsir galdyrydy. Esasanam şu Gyzakdan çykýan taýdyň owadynyň bendi edişi has täsiri boldy. Öňümizde Magtun Pragynyň 300 ýyllyk toýu bellenip geçiljek. Şu bellenip geçilmek üçin edýän atalyk aladalar üçin bize şu toý dawarany bellemäge, şular ýaly gepleşikleri geçirip, şular ýaly gepleşiklerde çykyş edip öz pikirlerimizi, duýgularymyzy beýan etmäge döredip berýän mümkinçilikler üçin milli liderimiz Gahrman arkadagy Gahrman serdarymyzyň jany sag, başy dik bolsun, il ýurt, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri ilmidama rowaj aldy. Köp sağ bolun. Arzuwlaryňyzyň hemmeti hasyl bolsun. Sizem geljekde medeniýetimiziň sunugatymyzyň geçen üstünlikli ýollary hakynda bir maglumatlar toplamakda, olary baýlaşdyrmakda, nesiller bilen bilelikde alyp barýan işleriňizde madam üstünlikler gazanmaklaryňyzy bizem arzuw edýär. Ine gepleşigimizde gatnaşan ýerleşlerimiz biz gepleşigimiziň dowamyny söz hakynda, saz hakynda söhbet etdik. Sözüň ussatlary, sazyň ussatlary hakynda söhbet etdik. Elbetde biz üçin juda ýakymly boldy. Sebäbi bu geçilip barylýan ýollar, ýaşalýan ýyllar geljek üçin hem şunyň beýik taryhyny ýazmaly. Biziň şu edýän işlerimiz Mehriban arkadagymyzyň tagallalary bilen arkadagly Gahrman serdarymyzyň başda durmagyny, öz watanymyzy beýgeltmekde, öz ussatlarymyzy beýgeltmekde edilýän işlere goşandyr diýen umydymyz bar. Gepleşigimizde beren gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Şu gepleşik üçin, eden ahlasyňyz üçin. Bu edilen söhbetler elbetde beýikleri ýüzlenip özümizi beýgelmek diýilýän Mehriban arkadagymyzyň şeýle bir öňden görüjülükli taglimatyna uýup biziň hem eden işlerimiziň bir bölegi diýip düşünýär. Köp sag bolun, hemmeňizne sazy, sözi, tebigatyň adamzada beren beýik zehininiň bir ýygyny ýyglap, ykbalyňyzy baglan sunugat ýoluňyzy medeniýetde, öz söýgüli kesipkäriňizde size de geljekde uly üstünlikler arzuw edýär, çekýän zähmetiňiziň resmetini görmeklik nesip etsin. Hemem ýurdumyzda bellenilýän bitaraplyk toýu bilen hem ýene bir ýoly siziň hemmeňizi tüýs ýürekden gutlaýan. Birleşen Milletler Guramasynyň Alam bilim we medeniýet baradaky ýürütüleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toparlygyň sekretariaty bilen bilelikde taýýarlayan Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň şu gezekki sanyny size ýetirmek isleýänlerimiz ine şulardan ibarat. Mehriban arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly serdarymyza biz ýene bir ýola tüýs ýürekden sag bolsun aýdýar, goý olaryň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Edid adamlar, ýurdumyzda belenilýän hemişelik beýtaraplygymyzyň toýu bilen milli liderimiz Mehriban arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagly Gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Goý watanymyza toýlara ulaşsyn. Hoş sag bolun.